Men seni hiç kaçan unutman gözel. Unutman özümü undamda da. Akbalımdır öydüp çak ettim ozal. Unutman oduňy soňky demde de. Men kasam etmeýän, men muny bilýän. Özüm unutsam da unutmady ýürek. Men sana birje ýyl oýnatgy boldum. Sen maňa ömürlük gerek. Örtensem de ıgrarsyzlyk oduny sensiz bagyt arzulara çakym ýok. Emma bu derdimi adam ogluny ýerde giçde duýdurmaga hakym ýok. Şol sebäplem hitretini ýüregim diňe dilsiz ýyldızlara sözleýär. Ömür waky midemeýän dağlardan mertli göwret diýip medet gözleýär. Eger bir gün şaňlamasa gulagyň, bu dünýäden ötünligimi bilginiň. Guramaka mazarymyň topragy. Birje gedek hoşlaşmaga gelginim.